sen menim. Ey ya Kadiyül Hacat, puştu penahım sen menim. Sırrım dirge yok kişiyim, adil güvahim sen menim. Hiç hayır tağat yoktur, dergâhe ruy sıyadan, sansız cürmü günah birle, ötör yüzü garamından. Küpür ile hem sohbet oldum, giyce günnüz, subh şam, kılmadım roza, namaz, ömrüm geçirdim zülkeram. Kılmadım hiç bennäge bir ýagşylykdan zerredek. Ya Rab, ol gün Rusiya niçik bolar halin etek. Gözlerim gözläp gözel, diller madam gıyvat bilen, nefs şeytan erkmanly köp ukubetler bilen. Dünýe şahı bir güne kılsam, azap eyler maňa. Sansızım jürmile ya Rab, men niçik bargam saňa. Köp hatalar affedip, yowmul ceza ben näm diýil. Ol Resulüň hak üçin lütfeýläp gulum diýil. Benneden zaru tazarru birle yalvarmak erer. Nepesdir ol kerem käänden afle yalkamak erer.